Bilgi Uniwersiteti'nde bilim alyan studentimize soraýarys. Eýem tanımayan yoktur aranızda. Maksat Bilgi Uniwersiteti'nin Türkmenistan'dan gelecek bolan ýaşlar üçin depozit tölegi näçe dollar? 2026 ýylda $2000. İstanbul Medipol Uniwersiteti'nin depoziti näçe dollar? $1,500. Eşçişiniz ýaly bu yıllardır şeýdip dowam etýär. Eger senem alazy danışmanlygynyň kömegi bilen İstanbul Bilgi Uniwersiteti'ne ve İstanbul Medipol Uniwersiteti'nde bilim almak istesen alazim danışmanlık size Medipol Uniwersiteti'ne $500 kömek etýär, Bilgi Uniwersiteti'ne de $1000 kömek etýär. Yani size önemli şekilde Türkiýe devletinde bilim almana çağırýas. Ilim ve bilimin adresi alazim danışmanlık size ve gelecek bolan ýaşlara, bilim aljak bolan ýaşlara önemli çözgüttür. Onda näme? Hoş sağ olun, sağlıkta görüşelim. Bize ağza bolmany ýatdan çıkarma. Azim Consulting